81-nji jelese 95-nji ýyldan. Alhamdulillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillah muhterem Müslüman oğlum. Sale tehsili ulumu dinin de evveli ve sale tehsili ulumu dünyevinin de evveli. Evveli mehr. Allah tebarek ve teala hemmejegimize towfygy kesbi ilim bersin, towfygy amel bersin. Om öňräkje bir tagaza etdi, şu namazyň manysynyň hakynda gürrüň etseňiz. Şu namazy düşünip okymaklyk. Şu jelesämiz indi şol namazyň manysyndan awalky jelese. Ol okam bir döwlet. Allah tebarek we taala bilen kepleşemizde näme diýýäniň düşünmeli. Şu Allah tebarek we taala şu pak kelamy iberipdir. We şuny iberipdir, meni sen bilen kepleşmeden çürüýmiş. Kur'an Allah tebarek we taala biz bilen kepleşýär. Şeýtmeli, beýtmeli diýip. We biz namaz okaýanymyzda hakykatda biz Allah taala bilen kepleşýäris. Hazreti Ali radıyallahu anh makulasy şu, her kim Allah taala bilen kepleşjek bolsa namaz okysyn. Her kim isleýän bolsa ki Allah tebarek we taala şol zaty mukaddes şo bilen kepleşsin, ol Kuran okysyn diýipdir. Şo del jamamyzda bir zat bolýar, illet bolýar, bir zat bolýar, mälul bolýar. We hiç bir zat işi ki älem jahanda bolup du, illet mäluldan hali däl. Ýani sen şu wagt hesap et, bir adam merizleýär. Otam şoň merizçiliginiň wujudynda bir illeti bar. Şu illeti aýyrmasaň, bärdäki mälullar aýrylmaýar. Ysgyny gaçýar, gözi garaňkyýar, biliniň üstünde bir dogry daýanyp durubilenak, dyzlar zatlar sandyraklap dur, eller zatlar sandyrap dur, şuň aňyrsynda bir däne illet bar, bir meriçilik bar şoň. Şony, şony dogrulamaly öňçe. Tazaman iki şu dogrulanmasa, şol adam düzgün tapmaýar. Sen ama el sandyraklap dur-da. Sen äkitsin dükdere, el sandyramasyny aýyrjak bol. Tazaman ikisi el saldyrantýan zat içindäki dogrulanmasa, el sandyramaklyk aýrylmaýar. Gözi garaňkyýa, nädip gözi garaňkyýa? Şo göz dükdere äkitseň sen şony, gözi garaňkyýa palanyň. Onam şo gözi garaňkyýmasyna em etjek bolsaň, aýrylmaýar. Şo aňyrda bir gözi garaňkydyp duran zat bar. Şony aýyrmaly. Işdäsi tutunak, hemme zat öňünde dur. Agyzda bar, burunda bar, hemme zat jaýynda dur. Ele ibermeli. Emma işdäsi tutanak. Aňyrda bir illet bar, şo kän mälullara sebäp bolýar. Biziň şu jami islamymyz, jami Türkmen sähra, şu Kümüşdepämiz dini imany taýdan bolýan nedaýy şeýtan girip dur. O taýdan nedaýy şeýtan gelip dur. Bu taýdan nedaýy Allah gelip dur. Muezzinler gygyryp dur. Hemmesinde iddiasy musulmançylyk, musulman diýip aýtýarlar, musulmanlygynda gürrüň ýok. Emma näme diýip şol bir-birine tezat gelýär? Hijap dogry raýat bolmaýar. Sünnet dogry raýat bolmaýar. Kur'ana görä ýaşajak diýmeklik, sünnete mutabyk ýaşajak diýmeklik hanawadalarymyzda bir şuar däl. Näme diýip? Üç däne şuň illeti bar. A amyly esli, illeti esli şu üç zat. Molla Abdülmelik bir tarap merizledi. Ta zaman ki şu illetleriň üstüne zähmet çekilmese, jamaada 1001 däne tebliğ edilasyn. Peýda ýok ondan. Netije bolmaýar, mufid bolýar, muessir bolmaýar. Tamamy tebligat eki şu türk meselede bolýar, nädir kelas tercümele bar, tefsirle bar. Şabany klaslar bar, hefteki jeleseler bar. Ýene sen şu hesap etseň, biziň türkmen sähramyz 10 ýyl mundan owal benisbeti fesatda nagadar artsa-da artdy ki, emma benisbeti tebligaty dini tribunhaýy sohbeti Huda Resuly Huda-da şaýat ondan hem bemeratybyrak artan bolsun diýen. Benisbeti dehsar we jumgalarda bir zatlarda gürrüň bererler. Indi sen her ýerik bar kelas tefsir, şuny ýalak gijeki jelesele, ýene bir zat, Taýmanda ýene bir gürrüň, toýda bir gürrüň, ýene bir zatda gürrüň. Nagadar sohbet-haý dini edafa bolugly jamada. Emma hidaýat edafa bolanak. Islah wujuda gelenak. Mufid bolsa bolýar belli adamlara, muessir bolanak. Näme diýip? Çünki illeti esliň üstüne şu illeti aýyrmaklyga zähmet çekilmeýär. Belki men saňa aýdaýyn sadece şu illetiň nämeligini bilenakly köplenç. Meritçiligiň şu jamaň çaşyp barşy, şu muşkil nirde? Şuny bilinip batanak. Elhamdülillah biziň ol okalymyz. Şuny Hudaýdan doga edip düşünipdirler, şu muşkil nirde, şu ummatyň muşkili nirde diýipdir. Molla Abdylmelik bir saat merizledi bi. Ozan bu da özüň görýän ştatda gelýär ýek ýarym bir. Heýkelli oglan. Ozan muny her ýere äkitdiler muny. Dükder bolsa äkitdiler, bimarsan bolsa äkitdiler, besseri etdiler. Muň emman deşik-deşik etdiler. Garaşyň, ne nämeligini bilmän durasyn, näme içiri barsyň. Her näme etýärler, gawy bolanak. Hom ahyr muny lajabap edip, sen öýüňize gidip al diýipdirler, sen nämeligini bilenaklar. Elleti tapman durlar. Şu sen Tehran dükderlerine baraňda, tazaman ike şoň merizçilik nämeligini tapmasa, şola dawa derman ýazmalylardan umuman. Emma bu wakaňky näce bilse bilmese bir towar daru ýazyp goýberýär, bir gap Ýetsekiz tarap barandan soňra ahyr näme diýen jogap bermedi, seňki walla äsap seňki diýýär. Ahyrda saňa äsap diýerler-de. Öňçe gawy derman iýdirýärler. Molla Abdülmekide gawy derman iýdirdiler, iýdirdiler, ahyr muňa lajabap galdy. Onda gel, bar sen öýde ýatyberme-de, men öýde ýatjak men, näme bolsa şo bolsun. Onam ýatýar, muň daýylary beluç otam. Nänes beluç. Onam daýylarynyň biri gelipdir, onam şonda ýegen jan tüfek hem zerdi girefti diýipdir oňa. Zerdiň näme bolýar? Zerdi diýip şeýle taryny toklan tarlyk. Hawa, näme diýerler? Sarbagyr diýýärsiz. Zerdi içsem bolmaz sen diýipdir. Om zerdiň näme bolýar şeýle, om şu dada Muhammed Abat diýip sedi boşum ýaly bir däne sazman başa bir däne bir sen git şoňa. Gidipdir, näme edipdir? Ha şu gulaň sazdan çyrtyk göberipdir. Bir. Gan çykypdyr, wesselam. Şah Şemşat näme ilýän şu gezip ýa dag ýaly. Şol ellet aýryldy. O bärdäki mälullar ýeke oň wujudyndan hotba-hot aýryldy. Biziň şu wagt öz wujudymyzda, hanabadanyň wujudynda, mähelläň wujudynda, obaň wujudynda jamaada elleti esli näme? Üç zat elleti esli biziň maraky jamaamyzyň düzelmesizligine. Awal başdan La ilaha illallahu Muhammedur Rasulullah düşünmän aýdygly. Ella maşallah Ýüzden 90 sekizsi şi düşünmän aýdyldy. Bonýat şuň üstüne. Peýdamet wagty Pygamber Huda aleyhissalatu vesselam Kusafa münip, Kusafa münip-de kulu la ilaha illallah tuflihu adamlar la ilaha illallah diýiň nejat tapardyňyz diýende şonda şolaryň hemmesi däldiýen ýalak bolup jaduger ýene bir zat ýok ýok töhmetle gurman durupdyrlar. Şu wagtda şeýle da şo. Ýöne bu wagt la ilaha illallah adamlar la ilaha illallah diýiň la ilaha illallah diýerler. Ýene la ilaha illallah diýiň, ýene la ilaha illallah diýerler. Ýöne hiç kim saňa däli diýenak, diwana diýenak, üýtgäpdir diýenak. Emma şu la ilaha illallah düşünseň, la ilaha illallah diýdiň näme? Adamda Hudaýa görä boluň, halka görä bolmaň. Adamda ile görä bolmaň, dine görä boluň. Adamda pygamber sünnetine görä boluň. Sen şu sen şunu aýt, saňa däli diýerler-de. Şu pygamber otada ola la ilaha illallah diýen şunu düşünipdirler. Ola şu düşünip ters durupdyrlar ha. Bu wagt şonu düşünmänseň, Düşünilmäni şoňa ters durýarlar musulman dogan. Başda şuň üstüne gürrüň. Sen şo külli menabir türkmen sährada az bir menberi taparsyň bab elli belli ýerde. Az bir menberi taparsyň ki adamlar biz la ilaha illallah Muhammed Resulullah diýipdir. Şu şeý diýdigimiz bolýar ha. Şijire bolýar ha. Şuny düşünmeli. Şuňa görä ýaşamaly diýipden tapmaklyk hewere kyn bolar. Şu düşündirilen ak. Onsoň külli türkmen sähraň şu ary Düýn-öňňin-de birine soradym. Näçe ýaşynda? 65 ýaşynda. Ene-ataň haçan näçe ýaşda dünýeden gitdi? 75 ýaşynda dagy. Ondan men oňa diýdim, sen şi ene-ataňdan şi halka görä bolmaly däl, halyka görä bolmaly, ile görä bolmaly däl, dine görä bolmaly diýen gürrüň eşitdim. Ýok, biz, biz o jüre gürrüň eşidemizok ene-atamyz. Aýdylan gürrüň ene-atamyzdan halka görä bolmaly, ile görä bolmaly diýip eşitdirler. We indi hesap et, şi ne daýy, Sen şu wagt eneme şu wagt sünnete mutabyk boljak bolanda, Kurana mutabyk boljak bolanda, şeriýete mutabyk boljak bolanda nagadyr gühüre gühür dohula dohul. Ýani 150 ýyl bäri adajygy Türkmen sährada şu biziň öz hanabadalarymyzda şikep dol dolanypdy. Ogul ile görä bolubermelidir. Halka görä bolubermelidir. Indi hiç kim halka görä bolmaly diýenak. Ile görä bolmaly diýen tapmak kyn. Sen halka görä boljak bol, dine görä boljak bol, o hem Seň bar hem däli diýerler, diwana diýer. Awalky muşkil musulman dogan şuň üstüne. Biz şu la ilaha illallah Muhammed Resulullah düşünmeli. Ikilenjiden de muşkili jamaamyz, hanabadamyz jama muşkil näme? Namaz düşünmän okaýar. Namaz okaýar ki elhamdülillah, ne kadar ýerde okaýar. Emma düşünmän okaýar. Çünki düşünmän okaýar. Allah tebarek we taala Kuranda şu namazy bu unwan we nusga biraý musulman edipdir. Wa aqimis salah Inne salate tenha anil fahşai vel munker we akimis sala eý musulman namazy gaw suratynda ýerine ýetir. Allah tebarek we taala Kuranda namaz okyň diýmäpdir bize. Namaz okyň ýok Kuranda. Namazy dikeldiň diýe. Dikeltmeklik näme? Awwal başda şoň rukusyny, erkanyny, kyraatyny, zahyryny we batynyny has jemaat bilen gelip okamaklyk. Ve akimis salah namaz dikeldiň. Innes salate bişek şu namaz tenha anil fahşai vel munkar fahşa munkaratdan alyp galýar diýýär Allah Taala. Şu namaz alyp galýar diýýär Allah Taala. Emma biziň namazymyz alyp galman. Şu namaz bir daruhanaýy insan sazy işi, bir karhanaýy insan sazy. Eger şu namaz dogrulsa, hetmin adam gün boýun dogrulanýar. Namazyň dogry bolsa, ýüreginde kine saklap bolmaýar. Namazyň dogry bolsa, sen ma günbe-gün düzelip gitýärsiň. Namazyň dogry bolsa, ahlagyň dogrulanýar seň. Namazyň dogrulansa, günäniň günbe-gün azalmaly. Onsoň şu musulman dogan şu namaz düşünmän barýar. Şu namazy düşünip okymaklyk. Şu bir ulakan bir döwlet. Keleme we keleme, ýagny sen özüň ruku eňilmäkäň namazy düşünip okaýaňda sen kalben eňilýäň. Fikren eňilýärsiň sen. Ruhy rabanyň sen baraka Hudaýa ruku etmäne, secde etmäne amada bolýar. Şo näme etýär? Şo namazyň etýär. Sen namazyň düşünip okymaklygy. Sen sadece kul huwallany düşünseň, Näsi düşünseň, Felagy düşünseň, Izä zulziletil ardy düşünseň, Izä şemsi kuwireti düşünseň, Amme ýetseälun düşünseň, düşünmeli daşy. Allah tebarek we taala kelamda. Onam şu namaz bar ahim seni bir nahaýat bir kän dereje imanyýa galdyrýar sen. Namaz mi'rajy mu'mines. Mi'raj diýenleri Pygamber salam Allah tebarek we taalaň öz bimesal zadyň ýanyna gidip aňrybaş ýakynlanan wagty. Aňrybaş wagt ýakynlanan Şo bir wakada namaz iki rekat namazda şo kadar hesiyet bar musulman dogan. Şunda şo kadar adam Hudaýa ýakynlanyp başarýarsyň. Emma şu taýda şo näme düşünip okamak gerek. Näme eken bolsa şu jozwede bar da şu jozwe halgy zikr istaýan jozwe çykardyk da şuny. Bergesi de bar. Şony özüň hanymyň bilen, gyzyň bilen, näneň bilen, dädeň bilen şuny oturyp dobe-do tekrar etmeli. Ertebini gaýdaňda işe aýtda gaýt. Ikinden gelende Subhaneke senden sorajak. Sen menden sora, menden senden soraýyn. Şu şu forum namaz eger düşünip okysa musulman dogan, şu namazyň özi karhany insan sady. We üçlenjede näme düşünmeýär? Ol okan illeti keba Kuran düşünilmeýär. Kuran Allah tebarek we taala pak gelen beren kelamy biz bilen kepmeşek goşuny iberipdir. Bize derdi del şi, bize bir wezipe tabşyrmaklyk, bize mesulyýet tabşyrmaklyk şu Kuran. Ama Kuran şony şony düşünmän okylansoň Oňa sen şu nagadyr Kuran hatm etýärler bar. Emma şu Kuran günäleri hatm edenak. Zendigilerde tebdil getirenak. Emma şu Kuran eger düşünip okysa, wettini düşünip okysaň, amme ýetesälun düşünip okysaň, şu Kuran ma kitaby inqilap şu musulman. O zaman şu taýda inşallah şu üç taýda zähmet çekmek gerek. Ikindi men agşam mahna kelas bar. Halgaýy dawat Şu lä ilähä illallahu Muhammedun Resulullah düşünmekligiň hakynda mahsus gürrüň bolýar. Hemme jana tagaza, şoňa goşulyşyň her nagadyr eliňizden gelse. Dünýäň işini kim töketip dur ahyr? Dünýäň işini tökeden barmy? Dünýäň işini tökeden ýok. Şu bize maly melal hem kesipdir, geçenlerden ýetipdir. Wa enfiku wa enfiku mimma ja'alakum mustahlafina fi. Awal geçenleň kişi diýär Allah Taala. Şu geçenleňki diý, size şoň ýerine janyşyn etdiler. Biziň elimizde, inäni kim biziň hem alyp galjaklar, başga adam janyşyn boljak. Onuň üçin dine wagt goýmak, öz diniňe. Öz diniňe wagt goýmaly. Äwwel hut sazy, ikilenjen hanawada sazy, üçlenjen jamaa sazy. Men öz hakymda, sen öz hakyňda, men öz hanawadam hakynda, sen öz hanawadan hakynda mesulyýetimiz bar, ertir kyýamatda soraljak. Jamaň gybalynda biziň mesulyýetimiz ýok. Mämuriýetimiz bar aýtmaklyga. O galan Allah Tagalaň elinde. Onsoň şo taýda musulman dogan şi keleme la ilaha illallahu Muhammed Resulullah düşünmeklige ikindi men agşam arasynda jelse bolýar. We namaz düşünip okamakda inşallah bu taýda muny 5 jelse bolar, 10 jelse bolar, nagadyr Allah Taala towfik berdinden. Men azajyk bilýän zadymy açyklaýyn. We imaniýat gürrüň, imany gabylendirmäň ýoly näme? Şu üç gün jelse keştada goýýarsa inşallah Bisteheftumy mehr-maha düşýär. Şo taýda iman ösýär. Iman ösjek bolsa we imanda sabyt gadam durjak bolsaň iki zat gerek. Öz zendigi ferdiňde tagwa ygtyýar etmeli we şo ähli dil, ähli iman, ähli emel adamlar bilen bolmaly. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar ittakullah Allahdan gorkuň. Zendigi şahsyňda. We kunu ma'as sadikin. Allah dogruçylar bilen boluň. Yani ähli emel bilen bolun. Eger ähli emel bilen bolmasak, şol imany hefaz edip bar musulman dogan, goryp gitmeklik kyn bolýar. İnşallah taala. Erte agşamdan beýläk Allah Taala towfyk berse, şo Subhanekeden inşallah dersi başlarys. Ta inşallah Taala ta Allahümme inna na'budu Allahümme iyyake na'budu Allahümme nestainuke. Arada inşallah Allah towfyk berdinden näme gürrüň bolsa bolar. Allah hemmämize towfyk bersin. Wesselamu aleýkum.